Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Milli Poçta Muzeýinde Magtymyl Pragynyň dolunyny 300 ýylygyna başlanyp, Türkmenistanyň elçihanaty we Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Iş Ugruluk Geňeşi tarapyndan bilelikde çykarylan poçta markasynyň tanışdyryş dawraty geçirildi. Tanışdyryş dawratyna gatnaşyjylar halkymyzyň baý medeniýeti, geçmişi we şu güni barada gurrun bergen sergi bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar. Beýik türkmen şahyrynyň doglan onuň şany senetine dawralandyrmak maksady bilen guralan çärede çykyş edenler, Magtymyl Pragynyň bütün adamzadyň meden mirasynyň genji hazynasyna taýsir goşun toşun türkmen edebiýatynyň görnükli wekilligini bellädiler. Magtymyl Pragynyň doglan onuň 300 ýylygyna başlanyp çykarylan poçta markasy we şu münasibetli guralan dawra türkmen Amerikan medeni gatnaşyklarynyň taryhyna möhüm waka bolup, ol beýik türkmen şahyrynyň töreçiligini diňe bir Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna däl, eýsem halkara derejede wagt etmekde de möhüm ähmiýete ýedir. Dawarada Magtymyl Pragynyň goşgularyna döredilen aýdymlara hemde milli saatlara giň orun berildi. Ýordamydan beýle sunugy işgärler tarapyndan ýerine ýetirilen çykyşlar dawara gatnaşyjylarda aýratyn täsir galyrdy. Washington şäherine ýerleşen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň kitapxanasyna Türkmenistanyň elçihanatynyň gurulmagyna ýordamydan alan bilim medeniýet idaralarynyň bolan döreçilik toparlanan hemde Smithsonian Institutynyň we beýleki almy idaralarynyň arymlarynyň okuýjylar köpçüliginiň gatnaşmagyna Magtymyl Pragynyň doglan onuň 300 ýylygyna başlanan döreçilik agşamy geçirildi. Dawaraň dowamyna türkmen alimler tarapyndan hormatly prezidentimizden äni 1000 ýyllyklardan göz açalýan medeniýet adly kitaby Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň kitapxanasyna gowşuruldy. Kitapxanaň wekilleri bu kitaby uly hormat bilen kabul edip, onuň kitapxanaň gaznasyna bar bolan türkmen medeniýeti baradaky neşirlen goruny hasam baýlaşdyrjakdygyny bellädiler. Döreçilik agşamynyň dowamyna Magtymyl Pragynyň goşgularyna döredilen aýdymlaň milli saatlaň ýerine ýetirilmegi oň gatnaşyjylarda ýadan çykmajak täsirler galyrdy. Döreçilik agşamyna gatnaşýanyň köplügi türkmen medeniýetiniň surgatynyň şol sanyna Magtymyl Pragynyň döreçiliginiň daşar ýurtlamyşdoklarda uly gyzyklanma eýedigini ýene dawrgedek aýdym görkezdi. Ýurdumyzyň wekili dagdalary meşhur kitapxanaň bölümleri, olarda saklanýan kitaplar şol sanyna türkmen edebiýatynyň neşirleri bilen tanışdylar. Şeýle hem Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň elçihanasynyň binasyna hormatly prezidentimizden ýaşlar watanyň daýanjy we äni 1000 ýyllyklardan göz açalýan medeniýet adly kitaplarynyň hemde ýakynda ýurdumyzda beýik türkmen şahyrynyň Magtymyl ady bilen täze goşgular kitabynyň neşir edilmegi münasibetli tanışdyryş dawraty geçirildi. Çykyş edenler arkadaly gahrman serdarymyň şeýle hem Magtymyl Pragynyň kitaplarynyň türkmen halkynyň baý edebi mirasyny baýlaşdyrmakdaky ähmiýetini bellädiler. Amerikan Birleşen Ştatlaryna guralan çäreler gatnaşyjylar milli medeniýetimizden Magtymyl Pragynyň doglan onuň 300 ýylygyna daşar döwletlerde dawralandyrmak üçin döredilýän şertler üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.